Bugün men size Faberlik kampanya yazılandan sonra programma girip nämeler etmeli, nähil işlemeli programma bilen şo barada aýdyp düşündirip bermekçi. Ynha obычно Google'a faberlik.com diýip dogry ýazsaňyz gönü saýtyň özüne girer. Şeý dip adamjyň şekli bar. Şoňa siziň özüňize SMS bar ýa, şol SMS'däki logini ключ ýazmaly. Mysal üçin 740 näçe 742 näme diýip mysal üçin şol login ýazýaňyz. Ilki telefon ýazmaly däldir, öňüne goşmak goýmaly däldir. Loginiňiz ýazmaly SMS'däki. Aşaňdaky ada bolsa parol ýazmaly, ключiňiz ýazmaly, açar belgi diýip 5 belgilik san bar ýa, şonu ýazýaňyz. Şeý dibem, şo ýerde wajty diýe, türkmençe bolsa girmek diýe basýaňyz. Ne şeý dip özüňiziň liçni kabinetiňize girip bilýäňiz. Indi şu taýda görseňiz adamjyň şekline barsaňyz özüňiziň adyňyz, familiýaňyz çykýar. Şo ýerden diýeli siz registrasiýa etjek bolýaňyz kimdir birine. Registrasiýa etjek bolsaňyz ondan şu taýda ýyldızjyklaryna, gyzylja ýyldızjyk familiýaň ýa-da imýaň ýa-da bar, oçtwaň ýa-da ýok. Şo ýeri ýazyljak adamyň familiýasyny ýazýaňyz. Kim size ýazyljak bolýar? Adam registrasiýa edeňiz, adyny ýazýaňyz. Özüm rus elifbiinde ýazyň, sebäbi atçoty görende ýalňyş bolmaz ýalyk rusça çykarýar sebäbi zady. Ene doglan gününe şeý dip saýlaýaňyz, ýylyny, aýyny, günni, emme zadyny saýlaýaňyz. Näde ýyldızjyk bar bolsa hökman doldurmaly. Eger ýyldızjyk ýok bolsa doldursaňyz hem bolýar, doldurmasaňyz hem bolýar. Anha. Görseňiz näşe dip data rождениесini ýazdy. Men umuman garaz ýazyp oturýaryn, hiç kim neme demek, beýle adam ýok da, beýle telefon belgem ýok, öz nomerymy, öz adymy ýazjak bolýan. Şu misal üçin ýurdu Türkmenistan saýlaýan koduny ýazyp berýär. Telefon belgisine ýazýaňyz, men öz nomerymy ýazdym şu wagt men. Mena registrasiýa bolnan, şol üçin mena registrasiýa bolanyp bilinmeýän ýöne kimdir birisi ýazyljak bolsa, hiç ýere ýazylmadyk bolmaly. Adres diýen ýere de serediň, başyny ýazyp başlaýaňyz. Türkmenawat diýip ýazyp başladym hamana. Ondan öz çykaryp berýärsiň, şo çaýda çykarylan ýerden saýlamalysy. Türkmenawat, Türkmenistan diýip durany saýlaýas. Şeýden bu diýen ýerden saýlaýas. Indi aşakkan dom diýen ýerine domyny bilýän bolsaňyz ýazyň, bolmasa garaz bir belgilik goýýaň, birlik goýun. Kodowy slowo diýende ýadyndan çykmaz ýaly ady näde ýazan bolsaň şoň ýalam kodowy slowo ýazýaňyz. Soň şu ýerdäki sahraniyet belgisine basýaňyz welin. Soň gaýtadan ýene bir ýazak barly diýip çykarýar. Barlaýaňyz, bir barlap çykýaňyz. Hemme zat dogry ýazyňyz, meýe ady, familiýasy, jenski nämesi. Ýene bir sahraniyet basýaňyz welin, şeýdem siz registrasiýa edýäňiz. Soň oňa SMS bar ýa, size de SMS gelýär, size täze adam registrasiýa bolundy diýip, oňa bolsa kodu bilen logini bar ýa SMS. Ne şeýip siz registrasiýa edýäň. Egerde siz atçotuňyzy görjek bolsaňyz, diýeli, siziň iziňizde kimler söwda aýdypdyr, näçe bal ýygyny alypdyr. Şonu görjek bolsaňyz, оплаченный и неоплаченный баллы diýip duran ýer bardyr, atçoty diýen ýerden, top atçotydan. Ne şo ýerden prosmotruna basýaňyz welin, prosmotr diýen ýerden näşe diýip çykaryp berýär, näçe bal ýygyny alypdyr iziňizden ha. Görýäňiz näşe diýip tölenen ballar, tölenmedik ballar, автозаказdak ballar, korzinadaky ballar hemmesi görünüp durýandyr. Indi biz diýeli atçota girýäs, top atçota girýäs, indi tekuşi показатель diýen ýerine bassak şu taýdaky. Indi tekuşi показательde de 2 san ýerine galçka goýmaly. Birine galçka da ýokarkysynda galçka goýup prosmotryny basyp goýberýäs welin. Şo ýerden biz izimizde kimler var? Bizim strukturamızda yani komandamızda kimler var? Kimin izine kim yazılıpdyr? Şu taýda belli bolup durýar. Ine seredin, şu ýerde A harpy bardyr. Ikinji hepdesine, ikinji gününde A harpy çykyp durýandyr welin. Şo ýerde neaktivni konsultantlara sowgat berilýär. Şu A harplylar neaktivni konsultantlar. Anha gyzyl ýanyp durandyr. Şol udalit boljak bolýar. 18 katalyk bär hiç ýel söwda etmändir. Bir söwda edipdir, işläpdir. Soňra bir şey etmändir, udalit boljak bolýar. Nowy konsultant NK dursa, täze ýazylypdyr. Şu katalogda ýazylan konsultantlar NK bolup durýar. Indi şolary siz komandaňyzda iş öwredip bilýäňiz, tanyşyp bilýäňiz. Özüňiziň komandaňyzy ösdürip bilýäňiz, şolar bilen işleşip atlary, familiýasy hemem neme nomerler duranlar. Ne bärde bolsa seredin, şu kitapçyň şekline bassaň, ýokarda kitapçyk şekline kataloglar görkezýär. Kataloglary seredip bilýäňiz, kataloglardan häzir загружаться bolup dur, açylsa görkezýär.
katalogun içini, sahipalarını bir geçirip bilýän, strelka boýunça da geçirip bilýäňiz ýa-da barmagyňyz bilen süýşürip geçirip bilýäňiz şu kataloglary. Sereden rublda görkezýändir kataloglar. Ýöne rublda görkezýänem bolsa, katalogyň aşagyna süýşürseňiz, häzir zagrujatsy bolupdyr. Şu aşagyna süýşürseňiz manatda şu sahipadaky zatlar manatda da çykaryp berýär. Mysal üçin duhular da manatda çykaryp berdi. Egerde alasyňyz gelse, şu ýerde kupit diýen ýerine bas goýberýäňiz welin korzinaňyza geçip durýar. Şu egerde biz şu barada önüm bilen tanışjak bolsak, gör üstüne basýan welin önüm barada çykaryp berýär. Näçe gramine, dabawit korzino diýseňiz, bahasy näçe satylýan ýer näçesiň bahaňyz näçe şolar görkezýär. Dabawit korzino diýseňiz, korzinaňyza geçip durýar. Obýomy näçe. Hemme zat çykaryp berýär şu taýda da. Bal näçe görüp bilýäňiz. Tanışyp bilýäňiz, daşy şu taýdaky seslenmelerimi okap bilýäňiz. Inni ýok katalogdan da men imini bir zat saýlajak diýsek, produksiýa diýen ýerine basýas. Produksiýadan biz mysal üçin makyajyň içinden bir zat saýlaýan, glaza gireli. Glazadan hem diýeli tuş для ресниц. Hemme tuşlar çykaryp berýär şu taýda. Görseňiz hemme tuşlar çykaryp berýär. Biz bahalaryny seredýäs, önüm barada içine girip tanışýas, haýsyny gerek bolsa soň saýlaýmaly içinden. Häzir skidka minus 60% diýeni üns bermäň. Beýle däl, men esasan şu skidkalary katalogdan görýän. Katalogda 40% skidka, 70% skidka, super cena diýip duran bolsa, şolary seredýän. Bu 60%lary seredemok. Bular obычно hemmesine de çykaryp durar. Ne şey edip gerekli tuşumuzum içine girip okak göreli. Mysal üçin şu tuşun goňury bar, wyberić oценок diýip du görseňiz, goňury bar, garasy bar. Bular goňury. Bulam garasy 70 mana satylygy, 56 mana size gelýän ýeri görýän bolsaňyz, men haýsyny saýlasam, mysal üçin garasyny saýladym diýeli. Dabawit korзину. Eger ýene gerek bolsa dabawit ýeşiyor diýip saýlardyk. Şey korzinamyzda gören bolsa 2 sany bolup durandyr. Indi korzinamyza geçýärde zakaz edesimiz gelýän bolsa, zakaza basalyň. Ha görýäňiz, meniň şu wagt Halk Market diýip aşawatdaky ýer saýlapdyryn. Şu taýdur, serediň bärde dabaw korзину цена огонь de intak korzina goşulmadyk ýöne size hödür edýär. Şular gaty amatly bahada diýip, biz dediň şu 2 sany zat saýlanan ýokarda dur. Serediň aksiýada görkezip dostupna для Don Feliz üçün ýürüýte, şu ýangy duh üçün ýürüýte aksiýa bar, şonu ulanyp bilýäňiz. Endi biz şu taýdan bir başga bir ofis ütgedip bilýäs, ýanky ofisiň üstüne basyp ýa bolmasa başga bir şäherde de geçirip bilýäs. Häzir görkezeň. Şu ýanky ýerden nazwany goroda ýankyny basýan beren. Soň Türkmenawady goýýarly. Häzir загружаться edip dur. Aşgabatdy basdyk. Aşgabat däl Türkmenawady goýýarly. Häzir internet azajyk goşuklyk etýär. Siz häzir düşündürip berýän. Türkmenawady goýduk ana. Türkmenawatdan hem ispiska diýip saýlaýas welin. Hem ofisler çykaryp berýär. Haýsyny biz oňoýly bolsa şonu wybrat diýip basýas welin. Mysal üçin saýlaly Begümrad we Gülşat diýen saýlaly glavny ofis şol Türkmenawatda. Bu işni men şundan zakaz etýän. Dastavka zatlarym bar, oňa da alaşýar. Şoň üçin Begümrad we Gülşat saýlaýan men öýüme ýakyn diýip şey edip saýladym ne Begümrad we Gülşat owadan 2-nji etaji diýip dur. Indi продолжить basýas, görýäs aksiýalarda nämeler bar. Eger programmaňyzda şak sowatlaryňyz bar bolsa, olary goşýaňyz, şu taýdan. Indi mysal üçin aksiýalarda zatdan bir zatlar saýlaly. Mysal üçin şu для рук kremlerden saýlaly. Haýsyny saýlaýan bolsak basýas. Onsoň primenit etmeli, ulanmaly. Onsoň şonda bizim koordinamyza geçip durýar. Gördüňiz, towar 3 ştuk diýip ýazykladyr. Katalog bahasy şol, size gelýän ýeri şol, dastavka üçin şunça manat. Ene şeýden gördük, alalaşdyk, zakazat diýen ýerine bas goýberýäs. Подтвердить заказа basýas welin, zakazymyz ana boldy. Neşeýdi biz zakaz etýäs.
Yankı Begümrada Guşat ofisine gelýäberin bize özleri jaň edýär, seniň zakazyň gelendir diýip. Indi seredin. Yurduny Türkmenistany goýduk ha. Indi biz ýüzümize adam ýazjak bolsak, başga ýurtdan hem adam ýazyp bilýäs. Anha Orsetden adam ýazaly. Indi seredin şu ýurtlaryň haýsyny islesek ýazyp bilýäs-de. Biz Orsetden adam ýazaly. Näşe baýdagyny, Orsetyň baýdagyny geçirýär, Russiýa goýýas. Soňra maya struktura diýen ýer bardyr Neştaýda. Şoňa basýas. Ondan soň onuň aşagyny geçirýäs welin. Şo ýerden seredin ссылка для самостоятельной регистрации в моей структуре diýen ýere basyp durýan welin, şuňa окошко çykarýar. Soň kopировать текст diýen ýa kopировать адрес ссылка diýen kopировать etýäs welin. Soň imodan kime uradysymyz gelse, şoňa uratyp goýberýäs. Imodan mysal üçin birini saýlady, garaz birini saýlaýan men şu wagt. Kime uradysymyz gelse, şoňa basyp goýberýäs. Ana şey dip ýankyny ставить etýäs. Yani basyp goýberýäs ýanky ссылка ol girýär welin öz-özüni doldurýar welin gönü siziň iziňize düşýändir Orsetden saýlasa. Indi biz programma skачать edip bilýäs. Ýani iň aşakda görseňiz skачать приложение diýip dur. Neştaýda Фаберлиги basyp goýberýäs. Ondan soň скачивание сайт Фаберлиг. Rustordan обычно alyp bolýar welin. Şu wagt mende Rustordan alyp bolanok. Onu скачать мобильное приложение diýip Фаберлиг diýen ýerine basýasda. Indi alyp göreliň. Indi скачивание сайт Фаберлиг. Ne şundan скачать edeli. Ana şundan скачать bolup başlady mende. Seredin fail опасный zat diýer, onu üstvermäň. Всё равно скачать, установить diýenini basaňyz. Soň şonu bassaňyz скачать edip başlaýandyr. Köpsi понятно diýip basýar. Ýok. Ana programmany aldyk diýende programma bilen nähili işleşmeli. Programmanyň içine girýäs, profile basýas, hasap alınmagy basmaly diýär, girmegi basmaly. Ýani SMS-däki siziň beligiňiz 740 näçe diýip duran alyjyň belgisi bar. Şonu ýazýas, loginiňiz ýazýas ýani. Alyjyň belgisi, telefon nomeri ýazýar, köpsi beýle däl, öz beligiňiz ýalyň. Açar diýen ýerde şo 5 belgili ключ ýazmaly, açar ýazmaly. Soň girmegi basýaňyz welin siziň adyňyz, familiýaňyz çykyp durýar näşe. Ana, şeýdip siz özüňiz dilini üýtgüdüsiňiz gelýärmi, üýtgüdüp bilýäňiz. Regional sağlamak diýen ýerinden üýtgüdüp meniň işim diýen ýerinden häzir adam registrasiýa etjek bolsaňyz, guruluşuna hasap alynmagy basýaňyz. Ana şu ýerde ýyldızjyklar, familiýa ad diýen ýerde ýyldızjyklar bardyr. Şo ýerler hökman doldurmaly, ýurdun Türkmenistany goýmaly. Egerde siz şo ne özüm ors harflar bilen ýazyň, ýanky ýalyny mysal üçin ýöne garaz birini ýazaýyn, Annay we Maral diýip ýazdım ene. Şeý diýip ýazýan. Ondan soň şeý diýip doldurup çykýan, abyşna ne doglan gününi saýlaýan, ýylyny, aýyny, gününi saýlaýan. Görýäňiz aýal, erkek monu saýlaýan, şäherine özüm garaz birini saýlaýan, mysal üçin diýeli, ay Türkmenabad, Aşgabat diýeli. Onha telefon nomeri belgisinde de öz nomerymy ýazýan şu wagt 64 diýip. Ondan e-mail adresinem öz e-mail adresimi ýazyp goýberýän. Aslında şonuň özüninkini ýazmaly. Men garaz şu wagt bir e-mail adres ýazyp otyryn. Şoň e-mail adresini ýazsaňyz has bolýar. Bolmasa da öz e-mail adresiňizi ýazmaly. Ýoksa neme bolmaýar, hasaby alınmaýar. Şeýdip.com doldurýaňyzda iň aşagda hasaby almak diýen ýerine basýaňyz şo ýerde hasaby alınýar-da, size de oňa da SMS barýar, login ключ barýar. Seredin ýanky ýerde Joray Waksultan diýip meň adym duran ýerine galamjyk bar. Şoňa bassaňyz maslahatçy onu pozup başga biriniň ýerine ýazyp bilýäňiz. Mysal üçin diýeli öz Joraňyzyň ýerine adam ýazyp berjek diýseňiz, şoň loginini ýazaýmaly. Şoň login ýazýaňyz, şeýdip login ýazýaňyz göni şonu tap berýär. Ýöne men şu wagt garaz birini ýazdym da, beýle login ýok eken. Onu şol bir login ýazmaly, hakyky bol bar loginlerden ýazmaly. Mysal üçin göreýin, ýazaýyn. Ne? Ýazdym men garaz. Ne şeýdip ýazdym. Ine başga biriniň izine men özümiň loginimi ýazdym. Oňky pozdumda öz loginimi ýazdym. Seredin häzir meň öz adym çykyp durýar. Ene Aksultan Joray. Ine men adam ýazsam, doldursam, şol meniň izime gelip ýazylýar. Şeýdip goşup bilýän. Indi kataloglaryň içine girip görelim. Kataloglaryň içine giremizde görsen katalog görmek. Şeýdip men aksiýalarda, skitkalarda nämeler bar, sahypalardan görüp bilen seredin o 83-nji sahypada -45% 8 element duhlary, murskoy duhlara.
rublda görkezýär. Endi men ýa gulpjagyşyň şekli bardyr, şoňa basýan welin ana şeýdip manatdak belgiler içinde içine girip okap bolýar. Önüm hakda näçe milli nähilek, düzümü nähilek, nähil ulanmaly, seslenmeler barna serin hemmesini görmek diýen ýerini basýan welin hemme seslenmeler kime halapdyr, kim halamandyr şo barada aýdyp berýär. Eger gerek bolsa sebede oklap goýberýär, sebet diýen ýerine basýar. Senin gulpjagyşyň şekli 4 dip dura, şoňa basaňyzda manatda görkezýändir. Seredin ýa-ni atpraýt sylkadan atpraýt edip bolýar. Şo suraty ne şu taýda suratçyň şekli strelkaly şoňa bassaňyz galereýaňyň suraty geçip durýar hypany. Indi önümlere girip indi zat gözläp görelim. Seredin şu ýerde önümlerden diýeli bärde amatly bahalarda diýe. Ne esas hypada ne parfümeriýa girdik. Aýallar üçin parfümeriýa hoşboý isleň hemmesini çykaryp berýär. Indi biz şularyň arasyndan haýsy bize has ýakyn bolsa, derejik tapyp bilýäs, bahalaryny zatlaryny deňeşdirip bilýäs, içine girip okaşdyryp bilýäs, görüp bilýäs. Umman reklamalarda şu gowdur diýip pikir edýände kullanmaly bolýar. Ya maslahatlaşyp şonu al diýseler, aksiýada, skitkada diýseler, biz şonu saýlajak bolsak, tapjak bolsak, şeýdip duhlaryň arasyndan gözläp tap bilýär. Mysal üçin portujur, görelim portujur, şu wata skitkada däl eken gaty gowdugy men halaýan. Anha onu barada, düzümü barada näil ulanmaly, ne şeýdip ýazylan seslenmelerini okaýas, halaýas, mi halamdykmy okap görýässi. Göwnümizden tursa, biziň şol okan zatlarymyz halasak, demek, şu saýlap bilýär, şeýdip görüp saýlap, indi şu taýda sebediň şekli bar, şoňa basyp goýberýäs. Sebedimize geçip durýar gördüňizmi? Indi sebediň girýär, sebede girýäsde nokodumyz saýlaýas, iň ýokardan özüň alyp gitmek, dowam etmek, sanawdan saýlamak. Indi şeýdip ýugur nä dogry diýär, şäher saýlaýas, aşabat diýäs. Aşabatynym haýsam bolsa bir ýerini saýlaýas, mysal üçin gözellik dünýäsi. Aýna şu ýerde gözellik dünýäsi bar. Şonu saýlalyň. Mysal üçin bir gözellik dünýäsini şunda da dastavka zatlary bar, gowy işleşýäs, altyn gelinjek gowy işleşýär, men öňden işleşip berýän, şonu saýladym da dowam etmek basýas. Ene skitkalarda, aksiýalarda zatlardan alasymyz gelýän bolsa, üstüne basyp saýlap ulanyp bilýär. Mysal üçin diýelim, şu saunlardan haýsy bolsa seredin haýsy garpyz we gawun mi haýsyny saýlasak, soň ulanmak basýas we ulanyldy bolýar. Koordinamyza geçip durýar. Padarkalarymyz adymyz bar bolsa da 500 manatlyk söwda aýdygynda padarka berilýär ýene şolaram. Şol ýanky ýerden saýlamaly bolýaňyz. Programmanyň şak sowatlarynyň soň şeýdip zakaz etmäge basýas we şeýdip menen zakaz edildi. Gören bolsaňyz. Indi şu ýerden görseňiz, regional sazlamakdan dilinde müýt götüp bilýäňiz, ýurduna müýt götüp bilýäňiz. Garaz birine kömek etmek üçin sadece oturan ýerinde Türkmenistan elde ors et goýsaňyz, rubllarda näýelek bolýar. Dilinde türkmençe, rusça öwrüp bilýäňiz. Ana haberde şahsy hasap diýen ýerde siziň aýlyklaryňyz geçip durýandyr. Ne şoň ýaly görüp bilýäňiz. Programma bilen ne şeýdip işleşilýär. Anam şeýdip siz programma bilen işleşip bilýäňiz, iziňizde adam ýazyp bilýäňiz. Hükman özüňiz birini ýazmaly. Sizem kimdir birini ýazylmaly. Özüňiz registrasiýa edilmeli bolýar. Ýöne siz kimiň ýerine düşýäňiz, nähil adamyň ýerine düşýäňiz belli däl. Garaz biriniň özüňiz registrasiýa etmek bilen köp adamlar onu sırap özüňiz registrasiýa eden bolýar da. O prezidentin ýanyna barıp göni birinji baştan başlamaýaňyz. Syrawno siz ýene-de kimdir biriniň ýerine çatylýaňyz. Gel men saňa öwretjek, men saňa kömek etjek diýip duran adama registrasiýa bolanyňyz has gowy, or size aýlyk nähilek alýan, nämeleriň skitkadygy, nämeleriň oň ýüzüne gowy boljakdygyny maslahat bermek üçinem, o bolýa maslahatlaşmak üçinem öz ýakynyň tanışyň bolsa, şoňa kömek etjek diýip duran adamyň bolsa, bolýa internetden tanışyň bolsa da tapady internetden gelip de saňa kömek etjek, men gel öwredeýin diýse, siz şoňa registrasiýa bolanyňyz size has behwitli bolýar. Soň size SMS bar ýa, şol SMS bilen ýanky programmalar ulanmagy maslahat berýär. Hükman
programmalar ulanyp bilmeseňiz, ýa-ni belge jaň edip bilýäňiz, men size kömek ederim, düşündirerim. Hatda imodanam sylkalary bardyr. Ondanam bolup biler, ýa-da siz Google'dan girip bir gezek zakazyňy goýaňyzsa, men sizi ofis bilen gepleşip şeýritden hem geçirip bolýar programmany, şeýritden geçirmäne de kömek ederim. Egerde ýakynyňyzda bolsa, eger siziň maslahatçyňyz, nastavniçaňyz, onu oň telefondaky şeýritden programmany geçirmem alyp bilýäňiz. Şeýle programma bilen işleşip bilýäňiz. Bolmanda da fbirlik.com Google'dan ýazyň, şo ýerden işleşiň, hemme zat edip bolýar şo ýerde de. Gaty amatly, aňsat düşünmeýän ýeriňiz bar bolsa sorap bilýäňiz. Öz maslahatçyňyzdan menden sorap bilersiňiz. Üstünlük arzu etýän